Bu dünyanın çöpü bilen kesegem, maliyatakda yatan sağır tedegem, hodanogam, teneçirem, siňegem, batkadaky jogajuklaryň temegem ajaýyp. Ajaýyp zat. Gojalaryň hasasan. Hatta ýoňdur dümegleriň azasan. Ajaýyp zat. Säwlüň hem ýalňyşyň ýüreginde goýup gidýän jedasan. Ajaýyp zat. Begenmek hem gynanmak, ahmir etmek, arzu etmek, gönenmek, tananmagam geňsi zat, ýygyny üzmän demanmagam geňsi zat. Ajaýyp zat. Sızmak ýeriň howasyn, horozlaryň, harazlaryň owazyn, aýyň nurun, ýyldyzlaryň sudurun, ýazyň, ýeliň hem güýzleriň hödürün bir erwet zat. Olam bilmän gedmeklik başyň dikkä bu zatlaryň gadyryn.